Türkmenistanda koronavirusa karşı vaksinanın 4-nji dozaty bilen ilata sanjym edilýär. Covid-19 ýurtda hataba alınmady diýen Türkmen hökümeti koronavirusa karşı vaksinanyň ilatyň 90%-den gowragyna edilenligini aýdýar we çäklendirmeleri ýeňilleşdirýär. Azatlyň habarçysy vaksinanyň 4-nji dozasynyň hususan marda edilip başlananlygyny 14-nji iýunda habar berdi. Onuň sözlerine görä häzir sanjym saglygy saklaýyş edaralarynyň we polisiýanyň işgärlerini edilýär. Soňra ilatyň galan bölegi 4-nji dozany alyp biler diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä ulanylýan vaksinalar Hytaýyň we Ortiýadyň önümleri. Bu aralykda lukmançylyk edaralarynyň işgärleriniň bellemegine görä sanjymyň 3-nji dozasynyň edilmegi hem entek tamamlanmandyr. Mundan öň Azatlygyň habarçylary Türkmenistanda koronavirusa garşy vaksinanyň 3-nji dozasynyň şu ýylyň ýanwar aýynda edilip başlandygyny habar berdi. Habarçylaryň we çeşmeleriň sözlerine görä ýurtda hökmany bolan vaksinanyň ozalky tapgyrynyň berjaý edilmeginiň haýallygynyň sebeplerinden biri ilatyň vaksina we umuman ýurdun saglygy saklaýyş ulgamyna ynamsyzlygy bilen bagly. Şonuň üçin köpçülik vaksina almagy mümkin boldugundan ýyda süýşürmäge inanýar. Sanjymdan ýüze görýän adam kän, sebäbi vaksinany saklaýyş usullary ynamly däl. Köplenç sanjymdan soň adamlar özlerini gowy duýmaýarlar. Käte kimdir biri ölýär we garyndaşlary sanjymdan gysga wagt soň kesel bolandygyny aýdýarlar. Köplenç hatda lukmanlaryň özleri sanjymy ýyda süýşürmegi maslahat berýärler. Dip marly çeşme gurrun berdi. Mundan öň häkimetler ilaty sanjym almaga mejbur edip birnäçe ýylyk batyş görkezipdi. Hususan da sanjym edilmedikleri işden boşadylma kopy awanýardy we ýurdun içinde tiýahat etmek gadagan edilipdi. Ýurtda häzir içenli ilatdan vaksinaly bolmak berk talap edilýär. Edara karhanalarynyň işgärleriniň sanjym resmi namalary ýygyderli barlanýar. Habarçynyň sözlerine görä häzirki wagtda Mary şäherindäki karhanalarda işgärleriň sanjymsyz işe goý berilmejegi duýdurulýar. Ýurtda ilata Covid-19 keseline garşy sanjym etmek 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda başlanypdy. Vaksinany ilkinji alanlar saglyk işgärleri, harbiler, polisiýa wekilleri we saglyk taýdan töwekkelçilik toparyna girýän raýatlar bolupdy. 2021-nji ýylyň iýulynda Türkmenistan vaksinany hökman etdi. Bu karar koronavirus ýokaşan hassalaryň we ölenleriň sanynyň düýp göter ýokarlanan wagtynda kabul edildi. Şol bir wagtyň özünde de ýurdun ýolbaşçylary ýurtda Covid-19-yň bardygyny ikrar etmediler. Ýurtda koronavirusa garşy Ortiýatda we Hytaýda öndürilen vaksinalar hataba alyndy. Azatlygyň saglygy saklaýyş edaralaryndaky çeşmeleri ilata sanjym etmek üçin köplenç Hytaýda öndürilen dermanlaryň şol sanda Sinovac kampaniýasynyň önümi bolan Verocell sanjymyny ulanýanlygyny habar berdiler. Habarçylar ýurtda köpçülikliň keselçiligiň birnäçe tolkuny barada habar berdi. Ilkinji tolkun 2020-nji ýylyň ýaz we tomus aýlarynda ýüze çykypdy. Şonda hökümet koronavirusyň bardygyny ikrar etmedi ýöne beýleki ýurtlarda bolşýaly karantin çäklendirmelerini girdi. Ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmek teklibi şonda bütün dünýä saglyk guramasynyň Covid-19-a garşy missiýasynyň 2020-nji ýylyň iýul aýynda Türkmenistana eden saparynda öňe sürilipdi. 2021-nji ýylyň oktýabr aýynda Türkmenistanda koronavirusdan ölenleriň sanynyň 25.000 adamdan aşanlygy ma'lum boldy. Hökümeti ýakyn çeşmeler ýurtda koronavirus pidalarynyň sany köpçülige yglan edilmese de resmi hataba alınýanlygyny habar berdi. Halkara saglyk bilermenleri Türkmen hökümetiniň ýurtda Covid-19-yň ýokdugy baradaky sözlerine birnäçe ýylyk şüphe bildiripdi. Koronavirus pandemiýasy wagtynda Türkmenistan 3 ýylyk doly gulplama girdi we ilatyň esli bölegini ençeme aýlap eklençden mahrum etdi. Indi ýurdun häkimetleri girdilen çäklendirmeleri goşadýarlar we ilaty öňkü talaplary ýerine ýetirmezlige mejbur edýärler. 1-nji ýylyň başlap köpçülik ýerlerinde maskalara bolan talap aýrylandan soň maska dakynan ilata jerime salyndy. Türkmenistanyň Kronika näşriniň habaryna görä 11-nji ýylda akşam polisiýanyň awtologlary Aşgabatyň içinde aýlanyp sesi gataldyjylar arkaly raýatlara köçede maska dakynmagyň zerur däldigini habar berdi. Polisiýa köçedäki maskalaryňyzy çykaryň, diňe ulagda dakynyň diýip yglan etdi diýip näşriniň habarynda aýdylýar. Ýatlatsak 11-nji ýylda prezident Serdar Berdimuhammedow ýokary derejeli resmiýlere ilada arasynda maskalaryň nirede we haýsy ýagdaýda dakynmaldygy barada düşündürüş işlerini geçirmegi tapşyrdy.